فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Pes Samiri şolar üçün bir tane yasadı. Yani bir cesedni keşon sığırın sesi yani sesi bardı. Pes şolar ayttılar, şudur sizin Hudaýyňyz we Musa'nın da Hudaýy. Pes Musa onu unutupdyr we şonu gözläp Tur dağına gitdi diýipdir. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. Aya Beni İsrailler görmeýärmi? Şol tana şolara söz gaýtarmaýar we jogap bermeýär we şolara peýda da bermeýär we zerer bermäge de qadir däldir. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. وتحقيق Hazreti Harun şolara Musa gelmeden ozal aýtdy: Ey qowmum, tahqiq siz şu tana sebäpli fitnäge düşdüňiz. Ve tahqiq siziň Perwerdigaryňyz Rahmandyr. Pes maňa tabi bolun we men hukmuma itaat kılın. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. Olar diýdiler, biz şu tanaga ibadet edip sabit durarmyz ta Musa bizlere öwrülip gelýänçe. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري. Hazreti Musa öwrülip gelenne Harun aýtdy: Ey Harun, wagty ki sen şolaryň gumrah bolanyny göreňde maňa tabi bolup men ýani iş etmekden seni näme zat men etdi? Aya men hukmuma asy boldyňmy diýdi. قال يا ابن لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Hazreti Harun şoň jogabyny aýtdy: Ey ejemiň ogly, sen men saqqalymdan we başymdan tutma. Tahqiq men gorkdum sen aýdarsyň Bani İsrailleriň arasyna tefraga salypdyrsyň diýip. We men emrimi saklamadyň diýip. قال فما خطبك يا سامري. Hazreti Musa Samiri'ye qarap aýtdy: Ey Samiri, bu edenişiň näme? We şoňa seni näme zat wadar etdi? قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. Samiri aýtdy: Men bir zady gördüm ki olar onu görmediler. Pes men Cebrail'in atynyň ýygynyň bir pence tofragy aldım. Pes şonu şol gyzylan bejerilen tanaň içine taşladym. We şu taryka etmegi maňa öz nefsim ýaxşy kögüzdi. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. Hazreti Musa Samiri'ye aýtdy: Pes sen ey Samiri indi git. Pes tahqiq sen üçün dünýä hayatynda bardyr. La misas diýip aýtmak, ýani maňa eldegirmen diýip. We tahqiq senin üçün bir wada gün bardyr. Hergiz şol wadaga halaf edilmez. We sen ol ibadet etýän Hudaýyňa nazar et gör. Elbetde şonu ýakaryn, ondan soň şonu derýada uçurup dargadaryn. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. Hakykatda siziň Hudaýyňyz bir Allahdyr ki hiç bir ibadetiga şaýesselat ýokdur meger şol bir Allah bardyr. Hudaýyň ilmi hemme zady şamyldyr we hemme zady ihata edip durandyr.